Gün açyp açyp açmakam göni ugratýaň aý. E bärde ýazýalar Islam garaşýa diýip. Islam garaşýa diýip. Suwat açdym ama internetim ýok. A gördüm ýok täzelden geldi. Doňýan şu wagt men. Ewaý dur kany. Märekä gelen ýaly dura bir. Gowmy ezizim. Doňýaň diýara erkin näl doňýany doňýan şu. Doňaňok Islam doňaňok ýalan gürleýärler doňsaň maňada bildirýärä. Goý seňem sesiň gülýär işläp dur eý doňarak adamlar VPN-leriňizi düzediň. Internetleňizi Gowy düzediň. janym meniň basketbolum sen näli gowmy ýagdaýyň. Aý şo kaka bişdi sen bolup ýörşüňden gowy. Wah jana. Basketbolum özümiň. Ewaý eý seňki ýaman ulla Islam biraz geň futbolka giýdä şun ýaly seret şun ýaly ine seret şun ýaly hakyky uly dur how gysyp şun ýaly dur how. Trenirovka etýän-ä trenirovka etýän näme diý. Hakykatdan hem trenirovka edýäňmi? Ýa agşam ýatyr. Gije on ikiden soň, ikiden soň tur. Daga çenli. Sen haçan trenirovka etýäň? Şo şo näwada edilýär-de trenirovka. Ýo men häli gyz. Bilýäňä men häli gyz. Maňa häli erkegiň eli dokunmady. Ýüzüň aýtyp dur-a gyzdygyňy. Hawa jan meniň bilýäňä. E men her gün mara efirden öň ýatyp turýan hä. Hökman efirden öň postoýan efire 5 minut galanda turýan. Şuny düzetsemmikam ýa şu gidişine gitsemmikam. Sebäbi postoýan göz gözüm ukudadyr şu adam her gün üns ber. Ukudan turup göni efir açýar. Şeýtmän şeýle oýakam açsam näle bolarka? Gaşyň arasynda näme bir neme etdim-a? Näme gaşyň arasynda? Özüm ýapyşdyrdym-a däli ýaly. Näme gerek şu? Ha gel selam o zatlara sen. Bol bersin ýa. Bu men muny gülkünç bolsun diýip goýdum. Hmm. Dogry. John Men Cena. söýeniň aý. Islam, Islam şu wagt täze moda. Bagtyýar hoş geldiň salam. Islam meni söýeniň aýt men ýaman aglap otyryn şu wagt aglaýan. Ben çok ağlıyorum hadi söyle. Ha? Ana. Gürleme, gör almaň, bolmaýarmy? Otur, gürleme, otur. Karoçe. Spasibo sen näle? Ewa diňle sen ýok wagty men seni söýýänim aýdýan sene meni söýýäniňi aýt bol men ben aglyyorum hadi söyle üzüldüm gülmem lazym beni güldür. Aý, aý güldürerse birazjyk garaş-da şu wagt geldiň-ä gör güldür. Ýok sen meni söýýäniňi aýt bol men söý Ewa näme meni söýýäniňi aýdaňok söýýäniňi aýt bol. Söýýän balam ejeň söýýän ölýän sen diýip diňe sen diýip urýar ýüregim. Ejeňi diýýäň ejem söýýäňmi? Ejem söýýäňmi? Ýo, seni söýýän, diňe sen diýip urýar ýüregim. Gije on ikiden soňam sen, irden zawtrakdan soňam sen, öýlän obedden soňam diňe sen diýip urýar ýüregim. Esasy şo energiýa haçan toplanýar şonda diňe Malika Malika diýip uraýar ondan soň. Normalny. Gatygam smetana öwrülip gitdimi? Söýgüli bolmadyk, aý söýgüli edinmesem bolmaýar, Malkam hiç kim bilen söýüşemok. Ýa gyzlar meň bilen Wah söýüşenok, janym. bilemok. Meň Wah maňlaýym janym. gara, meň maňlaýym ikidir, biri eşegiň gulagydyr. Waý bolaý Allajan, Alla, Alla döneýin, on barmak berip goýupdyr, iki sany eliň bar. Duşanam ýa haramzada bolýar, ýa açgöz bolýar, bilemok. Maňa dok zat ýokmy araňyzda bir dok pul pul gören, o pul görmedik däl karoçi, öz ýagdaýy erbet bolmadyk. Onuň aç süm Aý karoç düşündirsene meň ýerime özüň gürle Malika, men gürläp oturmaýyn. Şul oglan maňa nähili gyz gerekdigini özüň aýtyp ber. Al PK-na başlat. Uly basketbol Islama göre almalary ullakan ullakan 85 razmer bili 60. O salowmaleýkim LCY kiki. Näme meň gepimi bölýäň? Aýdyber aýdyber ýok agam geldi. Aýdyberdiň men nähili maňa maňa mynasyp gyz aýdyp ber özüň. Saňa mynasyp gyz wah janym saňa bara nähili gyz mynasyp hiç kimiň ýetip bilmeýän gyzy saňa mynasyp seni söýýäne men. Hemme kim aýtsyn wah ejeň şuny bir bir sapar etsem diýsin ony derken sen piik diýip başyna geçip gidýäň o gyz bilen nasyl ejeň insanlaryň meçtat edýän gyzy. Ol ýalygy gerekkä sag bol Taňrym näme o. Gowy zat aýtdyň hiç kimiň ýetip bilmeýän gyzy diýdim eý maýmyn. Maýmyn. Hiç kimiň ýetip bilmeýän gyzy gowy zat aýtdym. Aýry gürrüň o aýry gürrüň her kim köçede görüp e şu Yslamyňkyny bir e seňkile diýen diýse gowumy şol gowy zatmy şol. Onýaly däl sen meň gepime düşüneňokda wah. Ýo düşündim A tak gowy zat aýtdym. Şeýdi şonýaly gyz znaç ýok bolmagy mümkin maňa entek duşup görmedi. Maňa Saňa duşan ýa ýetsin inşallah. Oglanlar bas 40 puan 2 gat. Çaryşka spasiba. Cezaly arkadaşlar. Ha boýnuňa şu tane John Sins diýip ýazdyrjak. Johnny Johnny Sins. İnşallah ben kazanırım. Ha görüşürüz. Arkadaşlar 4 ayrı kişiden birer gül. Arkadaşlar 4 ayrı kişiden birer gül. Hadi arkadaşlar lütfen. Sen özüň normalnym bir eýle beýle ýag dökme etme ýokdur a normalnyr a. O nähili ýag dökme? Bir gül bir gül bir gül. Ýag dökme näme? Ýag dökýär a siziňki arasynda motor ýakanda. Köpräk uly. Kim men ýag döküp göremok. Ýag döküp görmediňmi? Ýok. Aý üstüne ýag dökmäge. Oglanlar 25 sekund. Arkadaşlar iki katı. Arkadaşlar iki katı. Çağrışka bas, bas, spasibo. onlar İki katı, iki katı, iki katı. Hadi basın arkadaşlar vurun ya. Ya tamam hiç kim yok. Gayrat edin barmaklan barmaklan. Arkadaşlar iki katı. Oo spasibo. Türkmen. Teşekkür ederim. Ya, spasibo. Sağ ol ağam bas ağam bas. Hadi arkadaşlar cezalı PK. Hadi arkadaşlar cezalı PK. Barmaklan barmaklan oglanlar Türkmen. Top top sağ ol barmaklan barmaklan. Değil mi sen Zemya? We. Ayarlagan Taňry ýalkasyn, ýürejigim. Izwini, izwini, ya po-rusски ne znayu. Biraz şuna göçme garady. Zemya, izwini, ya ne znayu russkiy. Ponýatno. Thank you. Spasibo. Poddeşkaň üçin sag bol Taňry ýalkasyn. Zmeýa, zmeýa, gaýrat et aýarla ony. Alyp çykmasak bolmaýar bir sen bar şu wagt. Şuny jeza bereli şuňa gaýrat et. Oo çeçen, çeçen. Sag bol agam. Aý kömek etýärler. Tapylýar. Sag bol çeçen. Blät. Nerelisin? Türkmenistan. Ha, bolýar. Zemi adyň näme doganjygym? Çeçen, sag bol, sag bol. 40 sekund. Oo, Dagger. Dagger sag bol. O cennet gelecek olma özüňem. On sekund. Şika, spasibo. Aa, Dagger. Sag bol agam, saňa ýalkasyn. Gelip duram şeýdip, gaýrat et. Eý, Juhonni, J, Honni, Sins. C. Ýaz ýaz John Sins diýip ýaz. Nähili ýazmaly? J H O N S I N S S I N S Maňlaýyňa Hany nirde ýazsaň. o taýda barmy podarka atan? Ýomaý maňlaýyma ýazjak ýa hiç kimem. Ejem ýazmaýan. Bolýa sen şu ady ýaz. John Sis diýip. Bara Ýa. köp oglanlaň. Aý karoç o bara güýçli Amerikada ýyldyz aktýor. Hemme oglanlaň ýaş oglanlaň Şony görüp ulalýar ýetginjekliginde, on bäş, on alty, on ýedi, on sekiz ýaşynda, paçti 20 ýaşyna çenli, şo on dört, on üç ýaşyndan 20 ýaşyna çenli diňe şo Jon Sisiň kinolaryny görüp ulalan oglanlar bar şu taýda. Erbet zat däl diýme, dimi? Ýoo, aktýor ýyldyz. Ha, Hem-de durum wes nätdi? oglanlar dünýäň iň köp şo Kristian Ronaldodan hem öňde şol. Şoň kinolary görülýär diňe. Men özüm şo ýat ýatyp durman diňe şoň kinosyny görýärdim her gün. Allah Allah. Allah Allah. Awo. Sen bil tanaňak muny. Ýok. Ýazma Jon bir zat aktýor. E git ey bir zat aktýor eken-ä ol. Ne oýnaýany zat edýäň Islam? Men saňa şeý dedem, şeý dedem, Ýok, şeý edemok ol ýok, şeýin ýaly zat. Van Damme ýaly Aýten. Hemme ýazyp dur zat aktýor diýip. Aý o Van Damme ýaly tanalýa diýen Van Dammam döwründen seňkilleşip soň aktýor bolan a Rembo zat. Rembo näme? Rembo ýaş bolanda seňkilleşip aktýor Tanamok bolan. hiç kimi. Öçürsene. Rembany bilýäňmi? Jhonny hemme ýaş oglanlar ne Öz fanat Jonny. Ine aşagyndan Sins. S. I. Ejem N. gowy edip ýazdym-ow. Kony Sins. Wes oglanlaň iň söýýän aktýor Jon Sins. Şoň üçin ine ine. Oglanlar görýäňmi hemmeki sag bol agam diýýär taňry ýalkasyn menem seni sylaýas diýip bärler sag bol sag bol oglanlar hemmämiziň gören kinolarymyz bardyr o banýada Şuny arkadaşlar kazansaydyk biz buna neler yapdyrjak. Banýada kuhnýada maşynda aý karoçi köp ýerde gördüler-de oglanlar özleri gowy görýär biziň oglanlar Boldumy? Boldumy? Hawa. Öçüreýinmi? Malik ýo dursun. Bir PK. Her gezek o bir sagat neme etýär, ony bir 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 sagat neme etýän adam bir bäş bir minut durduryp bolmaz-a, birazjyk dursun bir PK. Ýazan zadyňy perewod edip göräýdä sen. Tanymıyorum ne bar yani ya? Sanki sizler iteleşmişler ey kak budda 31 çekesler diňe. E, Ýagşy edip et, etse kota bara dişedi. Aý gene samsyk gürläp başladyň-a sen. Dogry da meň nerwim oýnaýarlar. Utalym şuny şoň görüň şuňa nähili jeza etdirýän. Unutman bolýa. Senem oň bilen kino düşesiň gelse bar-a ýörite Amerika gitýäň. Amerikada da Sen gidip gören ogşaýaň a? Sen gidip gören ogşaýaň. Ýo diňe oň kinolaryny görýän. Kinolaryny görüp kinolaryny görüp bäş barmagyňy işletýäňmi? Mia Kinolaryny görüp. Mia Khalifa da bar. Oň şägirdi ol gyz. Oň şägirdi ol. Aý ikisiniň gawy gyzykly gyzykly kinolary bar-da, uruşly kino bar, neme kino bar, Spartak bar, ondan soň ýene bar, näme tutşa? Ärtogrul bar. Arkadaşlar ekrana çift tıklayın. Hadi bunu kazanalım. Ekrana çift tıklayın. Arasynda üýşüem uruşýarlar. Düşýäňmi? Ine Mariam bar şu taýda, Mariam çakan ol. Şoň şoň kinolaryny görüp ulalan gyz şul. Malika seň boýnuňa taty bolsa zor gelişi eken. Menem gelişdirdim eýwalla. Arkadaşlar ekrana çift tıklar mısınız lütfen? Hadi şunu kazanalım ya. Vallahi şuna ceza verelim. Barýa diňe şoň kinolaryny gören üçin urşanda zat edene PK edende şoň taktikalar. Arkadaşlar 3 gül. 3 gül 3 gül hadi arkadaşlar 3 gül 3 gül 230 kişi hadi. Arkadaşlar iki katını açalım mı? Yine 2 2 2 2 2 2 2 2. Teşekkür ederim. Arkadaşlar ya benimkiler daha gelmediler. Son bir son bir son bir son bir son bir. Bolýa bolýa Aşgabada bardyk gelip salamlaşaýmaly inim. Agam. Arkadaşlar iki gül malka günah etti. Al onda iki gatyny açdyk oglanlar gyzlar gaýrat ediň. Çeçen agam, Gurjan agam iki gatyny indi şu wagt şu wagt agamjan ýürejigim täze Indi şu wagt atsa iki gaty bolup gelýär agam. Bas agam. Iki gaty. Näme atsaň iki gaty agam şu wagt at. Oskun. Parmaklan oglanlar oturmaň gyzlar. Vallahi hak ediyorsun çocuk senin üstünden prikol tutuyor yapmayın bu şey. E bar bar paşol sana ey senden mi sorma ne paşol nahuy izleme. Ey ihtiyacın var bize her gün saat 10'da gelip bizi izliyorsun bize ihtiyacın var. Ejin berk girip izle ya sonundan hem böyle yazıya. İcin nahuy. Boýnuňa näme diýip ýazdyň ha? Ya, ne yazdırdın? Doğru yazdın. Näme ýazdyn? Näme ýazdyn? Kotak Oğlum, yazdım. Mehmet- Ketta kotak yazdım. John Sins diýip ýazdyklaňdy. E, aýry Boldy mı bir PK? Aýry onu Amerikada porn aktýoryň ady ol ne? İnşallah bir ýagşy edýär. Zato tanaýan porno aktýor bolsa da sen tanaýaň zato bugünlük günde. Hakmy? John Sins diýip aýyrsana ony kim ýazdyrdy ony? Utanam. Oo. Eýtme, men masgara etme, efir edip otyrda, şun şun ýaly oňka biz oňa hiç zat oň ýanyna aýra ony masgara etmeli. E, İslam götüňi aýyraman az men nerwini çitetdirme bilesen men göt dilim ýaman. Maňlaýyňa-da Mia Khalifa diýip ýazaýda. Sen ýaz çülli börek diýip. Häzir gelip biri seni bir uçsun karap dur sen näme edýän soň. Çeçel agam, sag bol. Alyp çykýar şeýdip.